Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 6-njy sentýabry hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan odan täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanışdyrýaryn. Ortiýadyň prezidenti Vladimir Putin ýadro ýarak programmasy we raketa synagy bilen baglylykda Demirgazyk Koreýanyň burça gabamaklyga garşy duýduruş bilen çykyş etdi. Putin bu çykyşyny Vladivostokda geçirilýän Günnäwek Iqtisady forumynyň çäginde 6-njy sentýabrda Günorta Koreýanyň prezidenti Moon Jae-in bilen geçiren gepleşiginiň ýa etdi. Putin Demirgazyk Koreýa garşy indiki sanksiýalar bilen ulalaşmaýanlygyny tasdiklady we Koreýa ýarymadasynyň problemalaryny diňe sanksiýalar we basyş üstü bilen çözüp bolmaýar diýdi. Ortiýat köplenç Demirgazyk Koreýa babatyndaky tanqidini Birleşen Ştatlary Günorta Koreýany we Ýaponiýany dartgynlylygy göçlendirip Pxenýany öjükdirip biljek islendik ädimden saklanmagy çagyrmak bilen gatnaşdyrýar. 5-nji sentýabrda Hytaýda BRICS guramasyna girýän ýurtlaryň sammitinde den çykyşynda Putin Demirgazyk Koreýanyň 6-njy ýadro synagyny ýazgyrdy we provokativ diýip adlandyrdy. Emma Pxenýana garşy sanksiýalaryň peýdasyz hem netijesiz bolup biljekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Birleşen Milletler Guramasyndaky ilçesi Nikki Haley Washingtonyň Pxenýana garşy sanksiýalary güýçlendirmek boýunça täze rezolýusiýasyny şu hepde Howpsuzlyk Geňeşine hödürilecekdigini aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň hemişelik agdaty ortiýatyň Hytaý, Birleşen Ştatlar, Britaniýa we Fransiýa bilen deň derejede rezolýusiýa babatynda veto gadagançylygyny girizmäge hukugy bar. Çernogoriýanyň hökümetini agdarmak we Balkan ýurduny NATO'dan daşlaşdyrmak boýunça dilişi gurnamakda guman edilýän 14 adamyň sudy 6-njy sentýabrda Podgoricada başlandy. Çernogoriýanyň döwlet resmiýetleri Serbiýaly we ortiýetli milletçileriň 2016-njy ýylyň oktyabr aýynda parlament saýlawlarynyň dowamında parlamenti basyp almak premier ministr bolan Milo Djukanovićiň janyny kastetmek we Çernogoriýanyň NATO agda bolmagyna pätkil bermek üçin ortiýetçi ýol başçylary ornaşdyrmak boýunça dildöwüşi gurnanlygyny aýdarlar. Suud edilýänleriň düzümine Demokratik Front adly opozisiýon topara girýän kanun çykarjylar Andriy Jemandić we Milan Knezević şeýle-de Serbiýanyň 9 raýaty, Çernogoriýanyň 1 raýaty we 2 ortiýetli girýär. Çernogoriýa ortiýetin döwlet edaralarynyň dildöwüşige gatnaşanlygyny aýdýar. Ortiýet bu aýplamalary ret edýär. Çernogoriýa 5-nji iýunda NATO guramasynyň 29-njy agdaty boldy. Ortiýet NATO'nyň ýaýbanlanmagyna garşy köp ýylyň dowamında çykyş edip geldi. Ýewropanyň Adalet sudy Ýewropa Birleşiginiň başpena gözleýänleri ýerleşdirmek hakynda geriden hökmany kwotasyna garşy Wengriýanyň we Slowakiýanyň gozgan sudy işini doly ret etdi. Sudyň 6-njy sentýabrda çykaran kararynda Ýewropa Birleşiginiň gerleşdirmek boýunça kararynyň Gretsiýanyň hem Italiýanyň 2015-nji ýylyň migrasiýa krizisynyň netijelerinden saplanmagyna doly laýyk gelýänligi we deň agramlydygy aýdylýar. Iýul aýynda edilen we kanun güýji bolmady kararyň ýa-ni suud tarapyndan çykarylan bu netije başpena gözleýänleri kabul etmek meselesinde Budapeşte we Bratislava batyş edýär. Şeýle-de onuň has köp ýuridik netijeleri hem jerimeleri göz öňünde tutmagy mümkin. Wengriýanyň daşary işler ministri Peter Szijjarto sudyň kararyny doly kabul ederlikli däl diýip atlandyrdy. Wengriýa we Slowakiýa Ýewropa Birleşiginiň her bir agda ýurdunyň belli bir sanly bozgunlary ýerleşdirmek hakynda 2015-nji ýylda çykaran kararynyň bir kanundygyny aýdypdy we kwotalaryň ýatyrylmagyny talap edipdi. 2015-nji ýylda Ýewropa Birleşiginiň içeri işler ministrleri Italiýada we Gretsiýada ýerleşýän 12.000 migranty 2 ýylyň dowamında beýleki ýurtlarda ýerleşdirmek kararyna gelipdi. Wengriýa üçin kwotanyň 1294 adamdan, Slowakiýa üçin 802 adamdan ibaratdygy aýdylypdy. Türkmenistanyň Hoşzaman şirketi Aziýa öňlerini resmi partnerlarynyň sanawyna goşuldy. 2014-nji ýylda düýü tutulan guş önümçiligi bilen meşgullanýan bu hojalygyň regionda iň öňde barjylaryň biridigi we ýapyk binalarda hem söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa öňleriniň ideal partneri bolup durýanlygyny ýurdun resmi informasiýon agentligi TDH habar berýär. Maglumaty görä Hoşzaman Aziýa öňleriniň partneri hökmünde işgärleri şokolad önümleri, meýle tinçileri bolsa süýji bilen üpçün eder.
bildirdiler. Ýa-ni ýakynda Hytaýyň Huawei Technologies kompaniýasynyň hem Aziýa oýunlarynyň 6-njy resmi partnýory bolanlygy habar berildi. Türkmenistanyň paýtagtynda 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň resmi partnýorlarynyň sanawyna şeýle-de Türkmen Hova ýollary Malaziýanyň Petronas, Irlandiýanyň Dragıl Oil, Hytaýyň CNPC we Fransiýanyň Atos kompaniýasy girýär. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Ahara we Balkanyň owalaryna gelen agyr sil baradaky maglumat bilen habarlar gündeligimize başlaýarys. Geçen aýyň ortalaryny Ahal welaýatynyň Baharly we Balkanyň Magtymly Serdar etraplarynyň käbir owalaryny güýçli sil aldy. 10-njy awgustda ýüze çykan hadise baradaky ilkinji maglumatlar Adatlyk radiosynyň redaksiýasyna wakadan bir-iki gün geçenden soň gowuşdy. Bu ýagdaýlary diňe häzir dol tasdiklamak başartdy. Büyüsüp gelen lagymly suwuň netijesinde has köp baharly etrawynyň nohur, garawul, döwgala, aktepe, hankärz owalarynyň, Magtymly etrawynyň köne kesir, kürüjde, aýdere owalarynyň, şeýle-de Serdar etrawynyň Hojagala, Çukur, Jejreç we Jenneşin owalarynyň uly ziýan çekendigi aýdylýar. Gurrun gidýän owalarda büyüsüp gelýän akymyň netijesinde müňlerçe döwürüň harap bolanyny, elektrik we gaz liniýalarynyň hem sanynyň çykandygy aýdylýar. Adatlyk radiosyna döwgala owasyndaky gelen silden düşürilendigi aýdylýan video hem gelip gowuşdy. Ýazgyda siliň Aşgabatyň 70 kilometrlik demirgazygyna ýerleşýän bu owanyň köçelerinden akyp mallary, hatda traktoryň üstüýükli türküwini hem agdaryp ekidip barýan pursatlaryny syňlasa bolýar. Käbir maglumatlary görä, TV hadisada adam pidalarynyň bolanyny aýdylýar. Emma muny beýleki garaşsyz çeşmeleri ne tasdiklatmak ne de inkar etmek başartmady. Galy bersede ýetip gelýän siliň hupy barada aglaba çağalaryň dynjalş merkezleri ýerleşýän Arçivil etrawynyň käbir edaralaryna duýdurulupdyr. Emma joşup gelýän suwuň ugrundaky beýleki ýaşaýyş nokatlarynyň ýaşaýjylaryna öňünden hiç zat aýdylmandyr. Adatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan owa ýaşaýjylarynyň gurrun bermegine görä, fiilden soň hadisanyň bolan ýerine harby gullugy geçýän esgerler we ýerli edaralaryň işgärleri ýollanypdyrlar. Bu aralykda türkmen resmileri bolan hadise barada kelam söz aýtmaýarlar. Türkmen mediasyna hem TV'ge harasat, onuň netijeleri barada hiç hili maglumat berilmedi. Gepin gerdişine göre ýatlasak, Türkmen häkimetleri 2012-nji ýylyň 7-nji iýuluny Awadanyň alkymyndaky Güneş owasynyň golaýyna ýerleşýän ýarag ammaryna bolan partlama, onnaky adam pidalary barada hem nähilidir bir maglumat bermekden saklanypdylar. Emma partlama bilen baglylykdaky maglumatlar we video ýazgylary internetde peýda bolup başlandan soňra türkmen resmileri ziyan çykan adamlaryň dadyna ýetişjekdigini, şäherde awatlyş işleriniň geçiriljekdigini habar beripdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistan Aşgabatda geçirilýän Aziýa oýunlary bilen baglykda ýurdun serhetlerine howpsuzlyk çärelerini güýçlendirip 5-nji sentýabrdan 27-nji sentýabra çenli Gazagystan bilen serhetini ýapdy.
Kazinform Halkara Habar Agentliginiň maglumatyna görä, Aşgabatda 17-27 sentýabr aralygynda geçirilen ad öýünler tamamlanýança, daşary ýurtlylaryň Gazagystanyň Türkmenistanyň territoriýasyna yeňillikli, ýagny wizasyz geçmek mümkinçiligi wagtlaryň togtadylýar. Terhet şuýlyň 27 sentýabryna çenli ýapyk diýip Mangustaw oblastynyň Döwlet Girdijiler departamentiniň baş hünärmeni Maksat Akmuradow habar gurulugyna aýtdy. Ma'lum bolýar, iki ýurdun arasyndaky alalaşyk esasynda Mangustaw oblastynyň hemişelik ýaşaýan Gazagystanylar Türkmenistanyň Balkan vilayatyna wizasyz baryp, ol ýerde 5 güne çenli bolup bilýärler. Gazak Türkmen araçagyny Temirbaba awtomobil geçelgesi bar we bu ýerde ady bir gümrük posti. Şeýle-de bolaşak demiryol gümrük posti ýerleşýär. Tejribeden ma'lum bolýar, Türkmenistan, Gazagistan we Özbegistan bilen arada iki ýurdun serhet ýakylat üçin girilen yeňillikli seýahat mümkinçiliklerini wagtlaryň ýatyryp durýar we käy halatda bu çäre barada öňünden habar berilmeýär. Emma bu gedek serhet ýapylmasy öňünden belli boldy. Ýagny Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow awgust aýynyň ortasynda Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň nowatdan nasar mejlisini geçirip 17 awgustdan 27 sentýabra çenli aralykda Türkmenistanyň çäklerini harby hemde hukuk goraýjy edaralaryň işiniň güýçlendirilen düzgünine geçilýänligini ygran etdi. Berdimuhammedow bu çärany ad ýoýunlarynyň geçýän nöwründe howpsuzlygy üpçün etmek zerurlygy bilen düşündirdi. Biz 5-nji az oýunlaryny geçiren hem ýurt hökmünde bu oýunlary hem geçirilen döwründe dol howpsuzlygy üpçün etmeli. Döwlet daşdynyň gol çeken kararyna laýyklykda bu döwür içinde ýurdun ähli harby hemde hukuk goraýjy edaralary giýje günni iş düzgünine geçirilýär, serhetler ýapylýar, wiza düzgünleri çäklendirilýär, gümrük gödekçiligi bolsa güýçlendirilýär. Şeýle-de Berdimuhammedow ad ýoýunlarynyň geçýän nöwrüni howpsuzlygy üpçün etmek maksady bilen başga da bir topar çäräniň görüljekdigini aýtdy. Mysal üçin, ýurdumyza gelmek we ýurdumyzdan gitmek duýguny boýunça adamlara 5-nji az oýunlaryny üpçün etmek. Şahsy durmuş meselelerini magly. Şeýlem haýsy bir odul alalaşdyran halkara çärelerine gatnaşmak üçin ruhsat berilýär. Döwlet daşdynyň sözlerine görä gurrun edilýän orada Aşgabatda gödeňinde tutulan ähli halkara sergiler we beýleki çäreler has giçki möhletlere geçirilýär. Türkmenistan 17-27 sentýabr aralygyna planlaşdyrylan ad öýünler makalyny müňlerçe daşary ýurtly sportsmeniň we beýleki mihmanlaryň gelmegine garaşýar. Bu Aşgabatyň bir wada şeýle giňerimli sport çäresinde we uly meçherde mihman garşylamagy ilkinji gedek taýýarlanşy bolup durýar. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Adatlyk Radiosu gepleşiklerimi dowam etdirýär. Efirde söýlenme Sultan Açylova. Şu ýylyň 17-27 sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryna görülen taýýarlyklaryň çäginde diňe bir Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň däl, hatda Ahal welaýatynyň ýaşaýjylaryny hem kötençliklere tezewar edilýär. Ýaşlaryň tutýan durmuş toýlaryna da, şäherde geçirilen toý sadakalara gitmeli bolýan Ahal welaýat ýaşaýjylaryna da türli päsgelçilikler döredilip, adamlaryň keýpleriniň bozulýandygy aýdylýar. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy ata-anyň aýtmany görä olaryň maşgalatynda ýaşlaryň durmuş toýlanypdyr. Gudalar Aşgabat şäherinde ýaşaýarlar. Toý täheti bellendi. Odal hiç bir gep gurrun bolmanan soňra ýaşlaryň toýuny uludan tutup gelnalçy kerwanyny şähere uğratdyk. Ýaşlar gelini alyp gelnalçy maşyn bilen Aşgabat şäherinde bir näçe teýilgäklere, Aşgabatdaky gödel binalara aýlanmak odaldan toý planyna goşulypdy. Ýaşlaryň kalbynda ýatdan çykmajak pursatlary video kamera, fotosuratlara düşürmek üçin ýürüýte hünärmenler bilen gepleşilip, olaryň iş haklary tölendi. Emma gelnalçy maşynlar
Aşgabat şäherine göýberilmediler diýip ataga aýdýar. Onuň aýtmagyna görä köşenin golaýyndaky ýol gödäçilik gullarynyň postunda gelinaljy kerwany saklap, olary şähere göýbermändirler. Gelini alyp gaýtmak üçin bedelen bir maşina geçmäge ruhsat berýär. Galan maşinalar şu ýerde garaşdyrlar. Postdan hem aňrakda ýoldan sowulup duruň diýip polisiýanyň ýol gödäçilik gullarynyň işgärleri aýtdylar. Gelinalja barýan ýaşlaryň ählisiniň keýpleri bozuldy. Elinden geljek zat ýok. Garaşmaly diýilen ýerde garaşyp başladyk. Bir zada garaşmaly bolsa wagt hem geçmeýän ýaly bolýar. Issiq howada her kim maşynyň içinde gözlerini ýola dikip 2 sagatlap garaşdylar diýip ataga aýdýar. Bu toyun saýaty bolan ýaşlaryň aýtmaklaryna görä, olar şäheriň teýleklerinde, ýadygärliklerin öňlerinde gedelenişler edip, toy tutýan ýaşlar bilen ýadygärlik suratlara düşmegi planlaşdyran ekenler. Öz sagalarynyň şeýle ýagdaýa salynmagyna islendik ýolbaşy ýol bermedi. Emma ýöneköy halka nähili darastan dara oturmaly döwür boldy. Bu ýerde edenetlikden wasadat göremizok. Ady oýlaryna taýýarlyk görülende şähere gelinalçy girmeli däl diýip ýokardan görkezme berilýän däl bolsa gerek. Şeýle hereketler adamlarda tutan äradyçylyk döredýär diýip ýaşlar aýdýarlar. Bu türkmeniň däpde soruna hormat goýmadlyk, öz halkynyň gorkmaklyk bolýar diýip ata hem sözünde dowam edýär. Gelinalçy kerwaninden başga da Aşgabatyň etegindäki obalardan şähere toýa sadaka gelmeli bolýan adamlar üçin ýollaryň ýapylmagy adamlary juda kyn ýagdaýa salýandygy aýdylýar. Ýakyn garyndaşlarda sadaka berildi. Obadaky mellegmidi öndüren ak göğümizden maşynyň bagasyny dolduryp sadaka alyp barýardyk. Emma biz şähere goýbermän awtologymyzy Awadan şäheriniň golaýyndaky awtodrolgyda goýup jemgyýetçilik awtobusunda şähere gitmeligimiz aýdyldy. Sadaka barýan ýaşly adamlarym, dinarlarym ýük götererden ejizdiräkdiler. Özüm göterip bilen zatlarymı aldym. Emma ýarpydan owrak ýüküm maşynda galmaly boldy. Dogan garyndaşyna etçe kömeňi hem arkaýyn edip bolanok diýip bawarap bir jawab aýdýar. Rejem aýtmagyna görä onuň ýakynlarynyň şäherde ýaşaýan bir aradan çykypdyr. Onuň annaşamna gelenmizde bir sellem oturup çykýanjak maşyn belgimi alyp gidipdirler. Onu bir aýda zordan ýyny aldım diýip ol aýdýar. Ýaşaýjylara edilen bu sütemler entäk ady oýlaryna bir aýdan gowrak wagt galanda şeýle bolup başlandy. Oýlar başlananda biz näwin görerkäk diýip ýaşaýjylar alada galýandyklaryny aýdýarlar. Şol bir wagtda da ady oýlar geçşek döwründe ilatyň toy sadaka etmedikleri üçin gadagançylyklaryň giýeriljek de barada ila tarapynda myşmyşlar hem artdyar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistan iň mihman söýür ýurtlara berilen derejede iň izak oruna düşdi. Emma bagtlykda sewitde goňşularyndan öňe saýlanýar. Pasport Index portalynyň çap eden hasabatyna görä, Türkmenistan 198 ýurduň arasynda mihman söýürlik gowatda berilen derejede iň izdan birinji orun alypdyr. Iň mihman söýür ýurtlaryň başyny Komoro adalary, Cote d'Ivoire, Guinea-Bissau, Madagaskar, Maldivler çekýär. Türkmenistanyň töwereginde ýa-da köp gatnaşýan ýurtlarynyň içinde mihman söýürlikde iň ýokary bahalan ýurtlaryň başyny Eýran bilen Türkiýe çekýär. Soňra Sowet Respublikalaryndan Kyrgyzstan, Kazakystan gelýär. Türkmenistan, Siriýa, Somali, Demirgal, Koreýa we Awganistan bilen bilelikde iň izdaky oruna düşüpdir. Pasport Index portalynyň reytingleri baha berilýän ýurtlary näçe ýurdun raýatynyň wizasyz göýberilip bilýänligi, barandan soň wiza alyp wizany elektron görnüşde resmileşdirip bilýänligi esasynda kesgitlenipdir. Türkmenistan dünýäde wiza düzgüniniň iň çylşyrymlaşdyrylan şol sanyny wizasyz gatnaşyk saklaýan ýurdy iň az döwletleriň hataryna girýär. Britaniýanyň Wanderlust Travel jurnalynyň 18-nji awgustda beren habaryna görä, Türkmenistan syýahatçylyk wizasyny resmileşdirmek prosedurasyny iň çylşyrymlaşdyran ýurtlaryň hem bäşligine girýär.
Mundan başga Türkmenistanyny siýahatçylyk firmasynyň üstü bilen baran daşary ýurtlygynyň ýany ýol biletli siýahat etmeligi. Ol ýol bilediň bolsa ýüri togulluklara hatawat bermäge borçlanyrlan gaýdylýar. Mehmanhörlük indeksinde Azerbaýjan, Özbegistan, Täjikistan hem Türkmenistanyň ýokarky derejeleri, ýagny ýylan degişlilikde 22-nji we 9-njy ýerler alypdyr. Özbegistanyň ýurdun ilkinji prezidenti Islom Kerimow ýok bolup, täze prezident saýlanandan soň siýahatçylyga geljekler üçin uçar vilayetleriniň ardanladylyjygy, wizasyz ýeňilleşdirilen wiza düzgünleriniň giýrediljegi barada habarlar çykýar. Türkmenistanyň hem ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow ýok bolup, täze prezident saýlanandan soň ýurt raýatlarynyň siýahat mümkinçiliginiň giňelmegini, daşary ýurtlara çykan türkmenistanlylaryň we goňşy ýurtlarda ýaşaýan etnik türkmenleriň taryhy watanlaryna sapar edip bilmeklerine hasken mümkinçilik dörediler diýip umyt edildi. Emma bu umyt ýurda geljek adamlaryň ilki ýurt içinden çakylyk katyn almak şerti bilen köplenç ýagdaýda puza çykýar. Sebäbi finansan adamlaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermeklerine görä çakylyk katyn almak hem dürli bürokratik bökdönüşlikler, çakylyk ýermeli adamlaryň gorkuda saklanmak bilen aňsat başa barmaýar. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan owgan türkmenleriniň şol sanyny Akogly Gulam Sahynyň sözlerine görä inna adamlar Türkmenistany wiza almagy finansmaklaryny hem goýdular. Men Akogly Gulam Sahy Anhoy şäherinden. Owgan türkmenlerine Türkmenistana gitmäge mümkinçilik ýok. Munyň wizasyny aljak diýip, munyň elçihanasynyň agdyndan baranda seň maňlaryňa gelmeýärler. Ýok, wiza bolan ýok diýip. Wiza diýip hattasyndan bary bilen ýoklamerdim, baryp izine gaýdyp, şoň adynam tutmagyny goýdular şu wagtlarda. Bu hil kıyınçılığa İranlı Türkmenler hem tezawar edilýär we Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň Azatlyk radiosyna gurrun görmeklerine görä daşary ýurt dinini, köne pasportly we ýurduny baryp bilmeýän türkmenistanlylaryň hem uly toplumy döredi. Emma muňa aramazdan Britaniýanyň The Spectator jurnaly Türkmenistanyň Merkezi Aziýada bagtly ýurtlaryň hataryna girýänini habar berýär. Neşriň maglumatyna görä Türkmenistan bagtlylyk reytinginde 59-njy orun alyp 60-njy orun alan Gazagystanyň degişlilikde 96-njy we 98-njy orun alan Täjikistanyň we Kyrgyzstanyň öňe geçipdir. Emma Türkmenistan bagtlylykda goňşy Özbegistanyň ýyda galypdyr. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosy türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Öz hasamyna Türkiýede okajak ýaşlara tarih bölümini okumaň diýilýär. Türkmenistanyň käbir etraplarynaky çeşmelerinden gelip goşan maglumatlarda Türkiýede öz hasamyna ýokary bilim almak isleýänlere ol ýurtda tarih bölümini okumalyk maslahat berilip, şeýle diplomyň ikrar edilmejekdigi duýdurulýar. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdanmalygyny sorap, İstanbul'a gelenden soň Azatlyk radiosy bilen ara gatnaşyga geçen, Türkiýede ýokary bilim almaga gelen bir türkmen uçurumyň aýtmagyna görä, onuň bir näçe tanşyna ýaşaýan ýerindäki etrap bilim bölüminiň işgärleri öz hasamyna tarih bölümini okumak isleýänleriň diplomynyň ikrar edilmejekdigi, diňe döwletiň hasamyna tarih bölümini okuyanlaryň diplomlarynyň tasdiklanjak arasynda duýduruş beripdir. Ol etrap bilim bölümünün şeýle duýduruş beren işgärlerinden sebäbi Türkiýedäki tarih programmasy Türkmenistanyň bilim kada kanunlaryna gawat gelmeýär görünüşini jogap alanlygyny aýdýar. Türkiýe okumaga gelen türkmen uçurum soň resmilerden eýsem döwletiň hasamyna okuyanlar bilen öz hasamyna okuyanlara tapawutly tarih bilimi berilýärmi Türkiýede diýip soranmak haly bolsa, olaryň sen näme Türkmenistanyň kada kanunlaryna äsgermezçilik etjek bolýanmy? Sen näme hemme zady bilýänlerini öýdýänmi? Sen näme bize göňüň ýetenokmy?
görünüşünde jogap berendigini öňe sürýär. Türkmen uçurum tarihi diýsen gowurýanyny we her näme-de bolsa Türkiýede öz hasabyna tarih bölümini okujokdugyny aýan etmek bilen öz okuwuny gutarýança Türkmenistanyň şeýle çäklendirmäniň ýatyrylmagyny umyt edýänini sözleriniň üstüne goşýar. Bu temada Azatlyk Radiosuna interview veren Türkiýedäki türkmen studentlerden Murat bolsa, goloyda öz hasabyna tarih bölümini okap, diplomunu alan bir tanşynyň we özüniň bu urdaky tejribelerini şeýle paýlaşýar. Soňky şeýle gepleri aýrady. Tarih bölümini täzeden okumana barýandan diplomynyň hususy öz pulu bilen okumana barýandan diplomyny kabul edilmejekligi hakynda gurrunlar bar diýene. Ben edil öz ýakyn tanyslarymdan birisi tarih bölümini guturup, häzir Türkmenistanda diplomyny tasdiklady. Türkmen student Murat, Türkiýede döwlet hasabyna ýa-da öz hasabyna oka tapawdy ýok. Türk universitetlerine şol bir tarih sapaklarynyň okudylýanyna aýratyn üç çekmek bilen sözlerini tamamlaýar. Yeri gelenine belläp geçsek, Türkiýe edil migrantlar ýaly türkmen uçurumlarynyň ýokary bilim almak üçin ýekden edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň ýokary okuw jaýlary guramasynyň goloyda çap eden hasabatyndan çen tutulsa, Türkmenistan ýurtda ýokary bilim alýan studentleriniň san taýdan köplügi boýunça Azerbaýjan we Siriýa ýaly ýurtlardan soň 3-nji orunda durýar. Ýagny Türkmenistan Türkiýede iň köp student raýaty bolan 3-nji ýurtdur. Sözü jemläp aýtsak, ýokarda agdalýan temada Türkmenistanyň bilim ministerliginiň işgärlerinden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk Radiosyna başartmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaýmerdan oğlum Radi Kabuldan. Awgan türkmenleriniň dünýä belli halyçysy Haly Muhammed Haji aradan çykdy. Ol awgan türkmenleriniň arasynda Haly Muhammedi adynda haly senedini östürdi. Awgan türkmenleriniň aglabasy Haly Muhammed Hajinyň döreden naqşlarynda we Haly Muhammed Hajinyň boýagynda boýalan ýüplerden haly dokap satýar. Haly Muhammedi adynda dokulan hallaryň dünýäde alyjysy köp. Haly senedini östürmek üçin özüniň 40 ýyl gurrak zähmet çekendigini merhum Haly Muhammed Haji Azatlyk Radiosyna gurrun beripdi. Biz özümüz halini östürmek için köp mehnat ettik. Sene 46'dan işler başladık da bir metre halini yoğun ipten olsa 160 darasa satıldı. Biz oğala onun yumuna mehnat ettik. Haly Muhammedi halinin aýratylarynyň bir tarapam onun boýagydyr. Gadymy türkmen naqşlarynda haly dokamagy awgan türkmenleriniň arasynda özüniň rawaşlandyrandygyny Haly Muhammed Haji Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeşlikde bildiripdi. Muhtarekler var, özümüzde çöprekler var. Bizim halinin dünya meşgul boşluğunun sebebi bu 56 naqşa tapdım. Hemmesi Türkmen naqşası. Kadim gelen Türkmen naqşası işledim, o Karakoğlu'yla tapdım. Haly Muhammed Haji Türkmenistanda da safarda bolupdyr. Türkmenistanda dokulyan hallaryň hyýeliniň ýokardygyny Haly Muhammed Haji aýdýar. Ýöne hal senedini östürmek üçin Türkmenistanyň halkynyň dünýä bazaryna çykmalydygyny Haly Muhammed Haji maslahat berýär. İşleri yaxşı. Ben Türkmenistan'a bark gördüm. Bulayım haleti yok. Gündür başkalar hala koşudu yoklar. Lekin olan yana şu renkleri çaşıptır. Kadim renkler yok onlarda. Türkmenistan'da. Türkmenistan halkı 80 yıl 90 yıl korku edilir işlerini hallarının renklerini tapsınlar sonra boyasınlar bir gep. İkinci gep bu dünyanın 4 yerinde bazar açtılar. Özlerine bazar. Türkmenistan'a gelen halı kim var yok. Gençlikler devlettirler. Haly Muhammed Haji awgan türkmenleriniň arasynda ölmez ýetmez eser miras hallardy. Onun adında ýagny Haly Muhammedi adly hallar dünýä boýunça meşhur. Haly Muhammedi hallar hallanyp alınýar. Awgan türkmenleri Haly Muhammedi naqşynda we Haly Muhammedi boýagda boýalan ýüpden hal dokap satyp gowy gazanjy edýär. Haly Muhammedi adly hallaryň bazarynyň gowdugyny Kabulda haly sowdasy bilen meşgullanýan Abdul Quddus aýtdy. Haly Muhammed Haji köp ýaxşy adam tuman Haly Muhammed hallary şoňa adyna çykdy rengini elmesini öl bildiginden çykardy. Şular rengi öl adyny öl çykardy Haly Muhammed. Köp meşhur Biljikam, Merinusam.
Hal Muhammedi adlı halinin bütün dünyada tanalyanını Ulam Resul aydiyar. Hal Mehmet Hacı'nın halı bütün dünya meşhur oldu. Hal Mehmet Hacı bu yağını şu nakşlarını Türkmenler tokuyor. Türkmenler hem oğan Türkmenler hem meşhur halını tokuyor. O bütün dünyada meşhur. Hal Mehmet Hacı'nın bu yağını boylunun halları da alınıyor. Ellerim Hal Mehmet'di halini tokuyor. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündülügi maksat Ataev bilen dowam edýär. Ukrainada Yanukoviçe täze aýyplama bildirilýär, suud dinlençigi ýene-de ýyly çekildi. Kiýewiň suudy öňkü prezident Viktor Yanukoviçiň garşysyna watana dönüklük aýyplamasy boýunça gaýbany gozgulan işiň suud dinlençigini ýyly çekip ony 21 sentýabra geçirdi. Köne prezidentiň täze aklawçysy suuda taýýarlyk görmek üçin goşmaça wagt talap eden soň suud şeýle karara geldi. Döwlet tarapyndan welinen adwokat Maksim Heraskowyň agzalyan suudi işini ýakynan öwrenmek üçin goşmaça wagt soramak bilen Obolon etrawynyň sudiýasy Vladislav Devyatko 6 sentýabrda dinlenişigi ýyly düşürdi. Suudun karary Ukrainanyň baş prokurory Yanukoviçiň inni täze aýyplamada duçar boljakdygyny, ýagny onuň prezidentlik möhletiniň başlaryna konstitusiýa girden üýtgeşmeleri sebäpli häkimiýeti bir kanun ele geçirmek aýyplamasy boýunça jogapkärçiligi çekiljekdigini ma'lum etmeginiň ýygyanyna gawat geldi. Yanukoviçe döwlet tarapyndan welinen odolky aklawçy Vitaliy Meşeçek 17 awgustda suud işiniň aşa kynlygyny kömekçi bolmazdan onu dür salyp baryp bilmejekdigini aýdyp derňewden çekilipdi. Yanukoviçiň Meşeçekden öňkü iki aklawçysy 6 iýulda derňewden çekilip Yanukoviçiň öz hyzmatlarynyň ýüzewrenligini ma'lum edipdiler. Şol güni Yanukoviç suud işiniň syýasy matlaplydygyny aýdyp özüniň suud dinlenişine gatnaşmajakdygyny ma'lum edipdi. Şondan soňra suud onu döwlet tarapyndan welinen aklawçy bilen üpçün etmegi kararlaşdyrdy. Yanukoviç Ýewropa Birleşigi bilen aýratyn ähmiýetli ulalaşygy goýbolsun edip muňa derek Moskwa bilen töwda gatnaşyklaryny ýygjamlaşdyrmagy müwessa bilen soň tutaşan protestleriň gazabyndan gaçyp 2014-nji ýylyň fevral aýynyň soňlaryna wezipeden çekildi we ortaya teslimli. Haçany onuň hökümeti Ýewropa ymtynan protestçileriň Ýewromaýdan diýilip sanalan protestlerini güýç bilen basyp ýatyrjak bolanyny onlarça adam wepat bolupdy. Prokurorlar watana dönüklükden Ukrainanyň öz başlyklygyny we territorial bütünlügini bozmakdan we Russiýanyň agresiýasyna dildüşükli kömek bermekden jogapkärçilige çekilýän Yanukoviçiň ömürlük tutsak edilmegini soraýarlar. Ol ýurtdan gaçyp çykan soň ortiýet Ukrainanyň Krym ýarymadasyny ele geçirdi we günnäger Ukrainada merkezi hökümete garşy oppozisiýany güýçlendirdi. Ol ýerde Kiýewiň güýçleri bilen ortiýetiň penasyny separatistleriniň arasynda variant höwüşdi. 10 000 gowrak adam wepat boldy. 5 sentýabrda baş prokuror Yuriy Lutsenko özüniň Facebook sahypasyna Yanukoviçe garşy täze derňew işine girişlendigini, onu Yanukoviçiň 2010-njy ýylda konstitusiýon tag-tagdyrlyşygy bilen häkimiýeti bir kanun ele geçirmekde guman edilýändigini habar berdi. Yanukoviçi we odolky adalet ministri Oleksandr Lavrinoviçe olaryň beýlekler bilen bir hatarda häkimiýeti bir kanun ele geçirmekde guman edilýänlikleri özlerine habar berildi diýip Lutsenko ýazdy. Yanukoviç 2010-njy ýylyň fevral aýynda prezidentlik wezipesine saýlandy. 2010-njy ýylyň oktýabryna Ukrainanyň konstitusiýon sudy 2004-njy ýylda ýurdun baş kanunyna girdilen prezidentiň käbir güýç mümkinçiliklerini parlamente geçirýän düzüşlerini ýatyrdy. 2004-njy ýylda girdilen üýtgetmelere laýyklykda prezident premier ministri wezipe hödürlemek we hökümeti wezipeden boşatmak mümkinçiliklerini ýitiripdi. Yanukoviçiň agdarylmagynyň bir güneň, ýagny 21 fevralda konstitusiýa 2004-njy ýylda girdilen üýtgetmeler täzeden dikeldildi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.